Jappaklar. Dokuz, 50, 51, 52. Ey, yanlıştırdın ay. Yer volya, nung. Yer ağım, indi näme oynamda okmay? Deyin Jalali. Meniňe atma, men gittim. Ey, bu näme? Hani göreli? Näet bärik düşdük ha? Berdi gaty çuň. Halaf etmeli, bolmasa helak bolar. Howa doganlar, çıkarmaly. Näme diýseňem, janly janlara. Hani gel. Ey, kulağıma bakma. Ey, seri savrak bolaysana. Menin tek yetip bilemok. Berti çuň. Yappak o yetip bilemok diýe. Jappak dolanydyňa. Men ellerim ýadady. Durun, elime tüküreyin. Sen hiç yerin ağırtmadın mı? Hislat bolunup, yönüne edip çıkarız. Malallay, şeytanlay. Wagt beýle gylygyny bilen bolsam, bir nasatyp 5 say görerdik. Dur nire barýan tal pogulok. Sen niýdiňe bu gow eşek diýip, men näme bilen muň beýledigini. Men mundan artyk çydap bilemok. Muna atyp öldürerim kem diýen. Eşek diýeniň mydama eşekligine diýe. Mun satyn alan ağlar eňler ýörer. Ýör durma. Maňa kulak at. Gel diýin çalal, bolmasa ýakylýan. Hak söz aýdýan. Ot ýakyp çöregi ýeli. Ýuwaş, doganlar eşdiýäňizmi? Ey gowy adamlar, kömek edin-de çıkarın bizi. Gowy adamlar? Sen gowy adammy? Ey, ýokarda kim var? Kömek edin. Ey, gowy adamlar, kömek edin-de çıkarın bizi. Kömek edin. Tapdyňyz gowy adamlary. Ne edip giren bolsaňyz şeýdibem çykyň.
Şeýle. Ey, siz nire gittiniz? Saklanın. Biz berde hazine taptık. Hazine? O ne el hazine? Bir kuyda altın taptık. Kuyden dan, bir kirek dan. Çekin. Teret, kuyda küçücüğün molsa ata ağırda deken. Çek, altın yengil bolan o. Görýän welin berde çörek ýejek bolýan ekenler. Bar git, keyjek. Hani kuyda, hani altın, nire yok ettiniz, hani cogap berin. Eger size altını beren bolsak, onu siz bizi çıkarmadyňyz. Ulak goýun, altyny o yerden çıkarmaly, deňje paýlaşmaly. Sen näme diýdin? Hiç hili deňje diýen zat bolmaz. Sen bulara göz kulak bol, men aşak düşöýün. Sana aşak düşmek bolanok, sen çiýişip. Gowdy men düşöýün, han saklan, berkirek saklan, saklan. Tam saklar. De, ağır eken, gelin. Ýadadyňyzmy? Diýinje alalyň. Hani elimize tüýküreliň. Doganlar. Bir de ajaýyp nahar garaşýa. De, köpden bäri et ýemez okdugaý. Bu taýdaklara akşamlygymyza da ýetjek. Yalançılar, çıkarın bizi verden. Они, наверное, там проголодались. Çukurdaklary sizin eşdiýäňiz olur, ajygypdyrlar öýdýän. Eger çıkaýdan baryňyzy atyp öldürürün. Musulmanlar, Garoy bilen geçi yitirim bolan çapbaklardan galan zatlar, gowa adamlardy. Dogry aýdýan İsa ağa, dogry aýdýan. Ata baba däp destura görä, çapbaklaň zatlary hakykatdan deňje bölşeliň. Olaň jaý jennetde bolsun. Amin. Şeriatın kanun şeýle. Kime gerek olar ýaly Garoy? Geçem gathor. Ey, olaň baratda. Siz şunça atlap nirede bolluňyz? Ýagty jahany gezdik, salam bossan. Ýöne öz awaňdan uzakdan bolsaňa suwçyp ganypam bolanok. Ojugyň ýylsam ýok, görsen nähili bolupsyň. Ne hili? Owadan. Siz edi ýere gezip ýörsiňiz. Asydyň atdaňyzym aňyrda paýlaşdyryp ýörler. Olarda nireden garnas bolsun, olar yetime. Olaň agysyny aglajak adam ýok. Wah oglonjuklar. Olaň ejelerim ýokdy. Daýy nirden bolsun? Musulmanlar. Siz hemmeňiz bilýäňiz ahyry. Men olara kim degmi? Men olaň atalardım. Doganlar, bize kakada tapyldy. Howlukmy häzir ejemizem peýda bolar. Wah, meniň eýjejiklerim, men olary iýdirdim, geýdirdim. Siz bir bilsediňiz, men olary nähil gowy görýärdim. Men başyma bolluň hotlar, çapbaklar 2 ýyllap bulara biýlerini ýagyrmany işlediler. Garoy bilen geçi çapbaklaň iki iň ýakyn garynasy hökümine kelek baýa bermeli. Jappap, olar biz häzir geda goýarlar. Sen näme eşitmediňmi? İşan agaň aýdanlaryny. Biz indi jennete de düşdük. Jennetde bolsa hiç saat gerek gel. O ýerde ip içilenok. Ola hedileken. Çapbaklardan ýene bir dutar galypdyr. Bu kiminki bolmaly İşan ağa?
Men pikirimçe bu sürün ovallı dutar, ovan içinde en garip adama vermeli. Mağa gerek gel. Yok, mağa da gerek gel. Gerek gel mağa da. Iji, hana çapaklar. Çapaklar. Vay Allah, bu çahanlı ne emeler olup gör. Evi oğadaşlar, bizden tek cennete gitmek istem yok. Bizim en tek berde kalasımız geliyor. Ever men getireyim. Bu erkek kişinin etmeli iş değil. Hiç sade düşemem. Ничего не понимаю. Когда вы Ulalongda düşünürsün. поймёт. Nesibedenden iň çağalar. Tanrı yalkasın telveci. Horlumuzdan yana kapırgalarımızı sana vermeli. Alan, iň. Inni siz ne edip yaşayacak? Hemme zadyňyza kelek bayarly. Ziyan yok. İşler. Canımız sağ. Elimiz gözümüz avat. İşten kaçmırız. Ho, elimiz gözümüz avat. İşten kaçmırız. Biz işten korkumduk. И работы мы не боимся. Ola gowlu bolen, siz gysganmanam bilen zok. Bir döwüm çörügüm il bilen paýlaşýaňyz. Çapaklaň ýüregi ak. Очень добрая душа. İň esasym biz agzy bir. Dört bolsoň pagda. Salamu aleyküm. Aleyhisselam geldican. Gel, geç. Ahir iýdiňize dolandyňyzmy? Men azajyk ýün getirdim. Yarata alyň. Gowyň eken, hal çiterin. Bu ýün eken, hala çiterin. Duzumuza, çöröňüze Tanrı ýalkasyn. Doýan ýerinde dokluňy siňdirme diýipdir. Sag boluň. Звезды. Beh, Как мы yıllar Edil Abbasi Ali, olar ne çeker ay? Kelek bayım, pulum asman ak yıllardan azel. А почему Ne için garipler baylardan rehimlik ha? Bay bolongda bilersin de. Hani yastağınızla yorgununuzda tümülün. Be. Abidin yorgunumuz yırtık.
Ondan giyce de deyip bolana. Yatsana kakası, qaharlanma. Azıgan mı? Haruluk. Yoşrak bol, goňşulary ördüýän. O jaýda gyýdy ýatyr. Botsan. Süýji uykuda ýatyr. Biz näme ýerkäp? Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Men yeňmi çata örgün. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Sağlık menim. Bismillah. Pala uyacak bolsaň der dökmeli. Hütürüňize taňry ýalkyň. Kakaten gaharlanýan ýaly. Bir hayalar. Men nireden size kaka bolýamsym? Özüňiz aýtdyňyz da, men bulan atasynyň ornuny diýip. Sizi gözüm görmesin. Ölen bolsaňyz gowy bolardy. Meňe ölesim gelen ok. Inni ähli size biziň eni atamyz diýär. Kellem ağırtmaň, size näme gerek? Bolýa oyun bir maza iki. Biz 2 ýyllap talabanyňyz bolduk. Hasaplaşaýdyk diýär. Bayağı. Howa hasaplaşdyk diýär. Bayağı. Biziň geçişimiz nerede? Siz biziň rahmet hakkymyza sygyr berjek diýdiňiz de. O nämeň sygyry? Hey menem oňal söz berermi? Hele getirmeň hasap taýagmy. Geçiýini men siziň bergiňiziň ucundan aldym. O nämeň bergisi? Bu ýa siziň bergiňiz. Bu ýerde de eden işiňiz
Berde hemme zat bellenendir. 50 gocak taza. Yüz ahirin kelek bay. Ha ulaştırma. Anha kertik bara. Toňam mal yatağını geçerdiniz. Täzesini sallyk. Onu ýerden täzemiş. Gamsy çüýrek gidip durar. Siz täze gamşy gysganlyňyz bizden soň könesini ulunlukda. Doğruda ödüňe de gamys köne diýäňiz. Näde bolsun yatak täze bolsun. Hänni göreli. Men size işiňizde näme tölerin. Bir jübet ädik. O nähili ädik? Gowa don 40 küýde çal, 20 tamdyr çörek. Mene 40 däli 20-ni bilýän. Mende ýazylgy dur. Hani siziň ýazgyňyz? Hani? Ine şu ýerde Siziň baryňyz aç. Siziň ähliňize de çörek bermeli. Hamala siz maňa bergili bolman, men size bergili alla. 2 ýyllap men öz ağzymdan kesip size iýdirdim. Siz öz çağalaryny bayağı gowy hasaply söz berişiňiz ýaly sygyry bize beriň. Men haýyş edýän. Siz nädip ketip bilýäňiz? Aýdýan adyňyz näme? Men öýümden çykyň, ýeň ýoluklar. Yer bolýar. Tfu. Hayt, ýeň ýoluklar. Doganlar kömek edeliň. Badara barýança göterseliň. Men garrapdyryn. Size tölerýän zatym ýok. Taňry ýalkyzyny aýtsaň bolýar. Hey, siz gawuna gel. Kime tüýçi garpydy gerek? Kime tüýçi garpydy gerek? Kime garpyd? Kime enha tüýçi garpydy var? Ýaşuly, näme söwda giden okmy? Sen gaýgatma ýaşuly, biz häzir garpyz satyp bereriz. Tüýçi garpyz gelin alyň. Kime tüýçi garpyz gerek gelin. Tüýçi garpyzyň iň gowusy, tüýçisi tölede al. Noş bolsun. Tüýçi, gaty tüýçi garpyz gelin. Gelin ine tüýçi garpyz alyň. Gelin. Kime tüýçi garpyz gerek? Gelin. Tüýçi garpyzyň iň gowusy, köz ýaly gyzyl. Gelin, hani töläňde alyň, iň noş bolsun. Tüýçi balýaly garpyz. Gelin hani adamlar, gelin. Görsene bossany, ne hil obadan gyýyz bolupdyr. Ýöne çopan oglunyň ýanyndan aýrylanok. Ýaňrama, ente bolar bergilerini üstünler. Merdan, han gowsynla saňa ýaraýarmy? Hal gaty kiçi ahyryny. Biziň öýümizde hasol hallar bar ahyryny. Ente çağa da, diňe halyny görýär. Uzyn gulakly eşekde. Gelin hal satyn alyň, iň gowy halylar. Gelin. Odan haly gözel zat. Sen leýle görüpmidin? Leýlek bir aýagynyň üstünde dur. Eger bu gözel gyýyr haly bilen bile beräýseňiz Hani söwdaňyzy goýun. Ýaşuly, gelin hataplaşaly. Halaçy köp. Siz maňa ýene de kömek edin. Ýaşuly, wagtymyz pullanam gymmat. Bolýa, puluňyzy alyň. Bu halyny görseňizler, şeýle gözel haly, muny satan alan adamyň öýü bagtly bolar. Teredin, nähili owadan nagyşlar, teredin ahyryň adamlar satyn alyň.
Gelin. Men onu alyan. Men alyan. Näçe? Men Halil'i alyan. Durun etek, durun, men alacak. Yok, men alacak, men almayayım. Yok, almadın. Getir, men alacak onu. Al selveci. Sağ ol. Eger sen bolmadyk bolsaň biz näme ederdik? Ene, tüycün avap. Sen näme işitip ýörsiň salpugulak? Eýtem sen çappaklaryň ogurlyk etmeýänini bilen okmy? Endi bar da ruli kate. Näme gerek? Ey musulmanlar, bu ýaty urtlaryň sözüne kim dilmaslyk eder? Men muny düşünürip biljek welin gaty yaramady eşdýän. Men siziň hyzmatyňyzda hojaýyn. Endi bar da trudy saka. Kenzi bir trundy saka. Понимаете? Oňa kenzi bar gerek. Kenzi bar halwa da. Näçe? Но сначала... İlki bilen saka turunda. Ol ilki bir dadyp göräýsen diýär. Bolýa, alın. Taramburu. Hojaýyn o sen halwaň tüýjü däldi ýa. O ne hel tüyçü dälmisin? Özüm ýaladym ahry. Menkiden o halwa bolmaz bütün wagtda. Iň o halwadyr. Adamlar, dadyp görüň. Ne hel tüyçü halwa? Muňa veretiňle, men halwam tüyçü däldi ýa. Hani gummor şerden? Halwan, kişmisin, bu balyň muzun kim töler? Kim ýen bolsa şondanam sonra bala sen özüň idiň. Kişmişem eşekden talap et. Kim bilýär berkem osaňa töler? Men näsem kem halwa ýok. Balwaýalarny kişmiş dereksiz ýitdi. Kim men çeken ýanyň öwüni nolar? Kezzap. Men sen hökdandan gelerin. Ýaşyl tukat bolma. Sen aýdýanyň dogry. Biz sen çeken diýanyň öwüni dolarys. Oňa derek al şu eşegi. Mappak. Görüň okmy? Gaçaly. Näme tapmady öýtdiňmi? O biziň eşegimi dogrulady. Men ogurlamak. Beşek men kim däl ahyryny. Atar nädir? Vay öldürýärler. Tüt. Крапа, смотри! Çappak. Seret eşek durup geläýdi. Астана получше. Ay Emel sen. Сдержал. Sen tüýjü durmuşdan gaçyp gaýtdyňmy? Ay näçekde? Gelen bolsaň bizi götürüp alyp git. Dogonlar durun. Büwenne kıyın bolýar. Wah, arkam diýilim. Поможем, брат. Dogonlar kömekleşeliň. Ýaşyl salam aleikum. Salam aleikum.
Getir ýaşul men gadaýyn. Ey, sağ ol. Sağ ol. Tanrı alkasın. Ýaşuly. Ýok olan kim? Hani? Ey Allah! İşana men ýüzümden o dünýä iýbere göri. Men miron saqqalyny töýün. Eşdiýämiň Allah. Ýadyňdan çykarma. Näme seredişip dursuňuz? Çaltyrak meni çaýlaň. Goý, dir adam jaýlap bormay. Men bir eýämi hüllüm. Çitdiýan entep bermeden ölenim gowy. Iň soňkuça toklaýmam, işan algysynyň ucundan aldy. Bir derek goýun üçin öljek bolmak näme gerek? Ýaşla akyl öwredörden senen tek ýaş, durmuşy bilen ok, az sagalam görýärsiň, süpürmänsiň. Men ýada garastym. Oyun maňa bir gudujuk gollap berer diýdim. Ýene ýyl geçer, ol maňa ikide gollap berer diýdim. Sirgol ýa. Ýöne goýun ýok ahyryny. Ey, näme diýjek? Çaltyrak gömüň. Sen näme tehellür etdiňmi? Kelleme kum guýýan, gözüme düşät edetjek. Ayaktan maslamak gerek. Sen hakykatdanam onu gömmekçimidiň ay? Ýok, men ölesim gelen ok. Ine muňa pul nädip tapar kagay. Aha. Dır. Ine, tapdım. Не горячая. Soğutgan näl gerek? Ey kudreti güçlü Allah, sen maňa 3 tane kümüş tümen oklasana. Şertleşdik dämi? Ýöne öňünden duýdurýan 3 tümendir, az bolmasyn. Söz berdiňe? Söz berdiňmi sözüňde tapyl? Ýöne 3 tümen bolmalydyr. 2,5 bolsa alman. Eşdiýäňmi? Hele o gedaý örle öde hadaka dilýär. Alman niýem jetele diýär. Şu gedaýlar gaty haýatsız bolupdyr. Üstüne adı olsa Alman niye? Bunu kim anar? Hani orijinallığı erik getir, tinak görölik. Seret, sen sözüňden dänäýmegin. Düýün gepleşişimiz ýaly. 3 tümen bolmalydyr. Şondan az bolsa alman.
Yok yok, yine de ver. Men anlasan gov olmaz. Bölegim yok diyen mi? Allah Tağalan böyle yok diye. Sen isteyemin. Düşünmedim. Erti gelmeli mi? Yöne odağa çekmeye göre. Onunla gepleştik. Ertireçelli hoş. Senin bana yine de bir tümen bergin vardır. Hova hova. Ay ay. Ay musulman çağatı. Men pulumu qaydıp bere. Biz oyun ettik ha. Dur, biz oyun etdik. Allah bilen oyun edilen neler? Allah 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 Allah. Ah! Aha, sen tuttum gerek. Näme üçün men gowrumy gömdüňiz? Men ýene gömüljek, gabyň. Yaşlı. Yine bu koyun için işani verdi. İnne varsa ünküngdenim has koyun satın alın. 1 2 3 Sen pek yüreğin var. Ey oğlum, sen adın näme? Men kim üçün Hudaya taqdim etmeli? Bir de cappaklar diýerler. Cappaklar, oğlum koy sizi Allah yalkasın. Ömrümüz uzak olsun, Allah yalkasın. İne demen. Sen nerede kan kapıyorsun? Pul kazandım. Ne kazandın? Yeterlik. Onda näme? Yere bir zat boljak da, getir pulu. Ay bizden garibim var eken, men pulu oňa berdim. Salamu aleyküm hormatly İşan ağa. Salamu aleyküm. İşiniz ileri bolsun İşan ağa. Hudaý size agray bersin. Köşeklerim neyre ağradyň? Mihmançylygy rotuk gelin, kimin çağırını ýatdan çykypdyr. Görsene men molaymaýyn. İşan ağa, mihmançylygamy. Yok işlemäge. İşlemäge, näme işlemeli? Ha, bir küme gurmaly. Maňa kelek baýan kyýal küme gerek. Sen gurup berdiň ahyryny oňa. Menem soňkuça tölerin size. Oňa süfelenim dok. Oýnajak bolýaly. Bir işden gaçam dok, ýöne eşegimiz aç da. Ýanyň ýok, eşeňiz doýurar. Bizim eşegimiz akıllı canavar. O bizi iýmetek, o tüýmüň golaýyny barýan nädir? Beýle bolsa men size de samançyk bererim. Bizim eşegimiz saman iýme ýa, oňa çörek bermeli. Gir verin İşan ağa. Yer bolýa, tüweleme oglanlar. Allah höň rahmetine münasip baha berer, çapaklar. Koy Allah sizin eliniz bilen bersin ne? Ay, garşylygym ýok. Goý gepleşsimi diýaly bolsun.
Ay näme bize galan işin mehetdeli bolmadylar. Ene de alın rahmetiniz üçün. 4 torba şeýle gepleşildi ahyryn. Geplesilerine üstüyle Allah sayattır. Ini alın 4 tavra dip nide tapyanı. Goý şaýat gelip kiminkin dogrudyny aýtdyn. Şu bolguda üçün Allah'ın bincalyk etmek näme gerek var? Ine 3 tavra diýdim başga wagtynam ýok. Biz 4 ahyryn. Allah ýa meňelim bilen oňa berdi. Hey çürüge getirmiş. Yüt yok bol. Yok bol. Bol çaltırap entek o yerinden galmanka. Eşecigin bolawery. Şol eşek maňa berin, men o näçegim bilýän. İşan ağa arkaýyn bolun. Oleýam hakyny aldy. Eşekden nämen gaty berjek? Uf. Ya dedim kellem ağrıya. Näme birden kellem ağrı verdi? Akıl yararlı ağrıya. Näme üçin eşegi berdik? Sen näme jappaklaň hemişe adamlara kömek edýän unutdunmy? Oho. Bu nire var ya? Degirmene barýan bolaýmasa? Dogry. Biz şeýdip otursak o ýere iň soňky bolup bararys. Joş. Bir ertida yetäýmese. Jappak, dur men ýadydım. Geldiğinizde alalylar. Belki sana araba getirip bermeliler. Gowa bolardy. Kömek et. Hani girçine? Girçine. Sen aýdýanyň näme dogun? Men eýtip beýtip ýeterin. Öz başym çararyn. Gir diýilýär sana. Ha. Hudaý berýän bolsa näme üçin almalylar? Kaka, halta ağır. Men bir özüm bunu götürüp bilemem. Hey, ıtkınsız oğlan, oňar ýanadyň ýok. Bol. Hey, yalaňaçlar. Näme tutoklap dursuňuz? Sizinki däl ahyry. Yok bayağı. Suwalamydın ki buğdayım görkezibem bilerin. Han suud etjek bol. Ani gadyrdan adamlar, saýat bolun. Ani göreliň. Bu ýerde kimiň mamladygyny biler. Tavuk Gerek kakacan. Degirmene kösemen getiräýdim. Hay berekella, baýdan üstün çykdyňyz. Nire goýmaly? Bu kimki? Kimin kör edýän? Senki? Al. Ýolda bir adama duşduk. Şu ýere getirmegimizi haýyş etdi. Gellimi? Howa geldi. Aýdama. Una haba. Belki çörek ödür edersin.
Ey, ona seyredin. İte gowherdakdan ite mağlar gowherim. Bular öğretle öylerine gelen ýal passasy otyrlar. Üýlüň çöregini ýetýän oklar. İyiliň çöregi tüýjü-de. İýber, biz çöregi gysganamdyk. Ejem mun taň iýberdi. Maňa zat gerekli. Bu süýçü kesmiş ahyryny. Al sana. Al aýyr. Eşegim bolsa tüýjü zady bilýär. Gelmeli wagtyny bilýär, biziň munymyz akylly haýwan, teň arryk ýawyň däl. Men atym hakyky akalty katy. Ola şoň hiç wagt gol öýlünden geçmändir. Geçmedem. Hiç wagt. Akmaklar, men atym gusyalyçy, ýelenem çalyp gidýär, olaň birem ýerimden ýetmedi. Yetmezmi? Men dogrym, hiç kime muň ýerden ýetmedi. Men yeterin. Ne edip ýeterdiň? Teň işiň däl. Hani sen atymamy, sen ýogsa da eşek güldi sapsakmy? Belki şoň bilen giderin. Sonra da senden olacakma jedel ederin. Egerde şu atdan olsun, men atymam gırbızda olmam sana koyyan. Bir halta un bilen şu eşek jedele koyyan. Bolya, gep şu yerde bolsun, şu at yarşaly. Erti yarşar ýaly, talpyklok diňjin almaly. Bolýarmy? Bolýarmy? Şurady, ýöne sert gepiňden dänäými? Bolya. Sen näme? Oň ýerden yeterini öýdýäňmi? Kellämiz bar, bir zat oýlap tapart. Eşekdemi? İki eşekde. Haňa serediňler, o üstünde bir töňe däräy. Hey vay. Hana, mappak gelýär. Ay, hezlet gülstüler o. Hene. Hey, kimden olacak? Bilen tok görür kimin odanyny. Hani. Ola ha o üstünden güldürmäge gelýär. Yarşa başlaýar. Eşek at bilen yarşýar. Tanış bolun. Yarşýarlar. Hani eşek bile çapşýarlar. Eşek todan ýugdur da, ene. Hemmesini çağıryan, men şu atımı koyyan. Hava, seret han göreliyim, ne hili gülkünç eşek bile at çapşýar. Hayda cappaq. Hani göreli vakali. Yetiydin yetibilsen. Gelye. Çaltırak ol. Hani hayda. Çal, sen yenersin, çaltırak ol. Gel ya, ya, bol gelsene. Hay. Feredin ona, feredin. Çaltırak. Ay berekella, birinci geldi anha. Hay berekella.
berekella. Görün bunu, görün, anha. Men aytmadım mı odor deyip. Görün, ay berekella. Görün amını, görün. Seyredin men ilki vellim. Ay meni koyverin. Koyverin meni. Atını ver. Getir. Men sana deydim mi? Pustite. Koyverin meni. Koyverin. Sen kalkın bile bize rahim ettin mi? А вы с папочкой нас пожалели? He? Beytten ahırı beytten beni. Çare. At saklı. On atası bilen gurule söylüyor. Hey, ulu on olmadık deyteni. Size näme gerek? Näme işi gelini berik? Bayağı. Gurule söylük geldik. O näme gurruňy? Bizim siz bile gurruňmyz bolmaz. Bayağı sen bir parasatlı adam ahirin. Biz seni ağırlayacak bolmaz. Biz sen doğunuňam, sen atıňam qaytarıp bereriz. Yöne şunun için bize sığırı ver. Biz onu öz zahmetimiz bilen kazandyk ahiri. Hop öz doğunum üçün sığır vermelimi? Aklınızdan ağdaştınızmı? Biz sana batırakçılık etdik ahirin. Doğunum atam sana berýär. Sığır bolin bize ver. Siz hisat almarsınız kezzaplar. Bayağı. Biz utulmarız. Atı satayırız. Durun. Tamsaga çörek ömmerliyere. Men oğulcugum. Bu biri biheppe. Oğlunun göwnüne degdiler. Elinden bir işem gelen okmu. Sen aýdýanyň näme kakasy, inha öýlense akyllanar. O jedelleşip ayalına mutturur. Ben buna burada adayt. Hey şun yal tamsaga bir kıyız veren tapılar mı ka? Bizim algydarymyz bar ahiri. Berigisi üçin bossany bermeli bolar. Wagt bar eşin kakan gaharyny getirmekde. Bossan, sığır özüň al. Hojulukda erkek kişilen öz aladat bolýar. Dogry, mal yatak kurarız, ot getireriz. Bize günne bir kuyda süt berseň bolýar. Bolýa men razy. Biz süt jagal içeriz, aten bolsa sığır sagarsın. İşimiz gaýtdy. Gaýdym bagtymyz ýatdy. Bizim dadymyza kim yetişer? Içi, näme boldy? Kelekbay oglu pelwany sana üýürjek bolýar. İşimiz gaýtdy. Olar sen algysynyň deregini aljak bolýar. Гостя, доченька, бездолят он нас, заберет тебя за наши долги. Bu näme ok? Razy del. Не плачь, Ağlama. я кое-что Miniyem oýlanım. Kelek baý ağlarız. Здравствуйте, Сельбеджи. Salam elik telbeje. Gele weren hormatly mehmanlar. Bereket versin. Sag salamatmysyňyz? Allaha şükür. Hemmimiz gowuluk. Hormatly mehmanlar, gelin, geçe görün. Doyduk, gelin oturun. Садитесь, дойдут дорогие. Это весьма Bu tumar sen gözden nillen gorasyn. дочери своей я довольствую, доча. Очень Doydukcan, men öz gydymdan gatyrady. Pelwana gowy gydy ýetjek. Ol dogry, ýaş gydy ýüpege çalar. Kelek we ýaş çatynjalar üçin täze agoý tutur. Sen gydyňy gowy ýere berýän selbeje. Kelek baýlarda seniň gydyň jennetde ýaşan ýaly bor. Elbetde, elbetde edil jennetde ýaly bor. Adamym toýu ýyda çekmäň diýär. Eger garşy bolmasaňyz,
Men gaýdy ertiýirin ödünni öýe alyp gitjek. Men suwy deýnije. Goýal biziň öýmede bagyt getirsin. O siziň gaýdyňyz şeýle gowy. Oň taý ýok. Inne garynlaş hem bolluk. Bu yerde bir da var. Gaýır geldi çopan hüýýär ahyryn. Bu toýa päýtgel berip biler. Men tanayan udyň moly aýdyma gowaýdy. Tadam çalýa. Geldi aýdyma aýtmasyny goýmaly, düşnüklimi? Dogorlaryny alyp gider. Şeýsek aýdyma aýtmasyny goýar. Ýöne azrak bolýar. Bary ýogy 14 sança ahyryn. Bizim üçin on peýdasy ýok. Ýöne İsa'nın sırtını bakýar ahyryn. Şobabotda o yerdenem alın ahmal bolaýman ýöne. Ýöne İsa'na degmejek bolýar. Wah, neler itlemdi o. Men İsa'ndan gat gorkýan. Diýany ýok. İsa'ny bilmez. Ödem sürüýümi on goýunçagadlaryny goşar. Basym bolun, bostana guda bolupdurlar. O nähil guda bolupdurlar. Gelle basymrak habar bermeli. Ýöne men obadan çykyp biljek gel. O näme üçin? Bostanyň ýerine men gelin bolmaly. Şeýlelik bilen men gow hawara garaşýan. Biziň bilen kän iş talışdyk. Pul hem Allahdan alamdy oga. Bular galtamanlar öýlerine minip barýanaty kelek baýynky. Hani otur bol, basym bol. Bol basym. Bol basym. İlk on daňmaly. Bol, men näme diýersin? Sen kimi daňýan? Bu men kellem ahyryny. Getir eliň ber. Saltyrak. Gelli! Gelli! Geldi! Gelli! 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 Geldi! Gülcan, sana näme boldy? Zappaklar, berik gelin. Taladylar, sürüýüne gitdiler. Öýüň saňaman gardyň dämi? Nähil gorka. Biz oğurlar gördük. Delili yok. Gelli. Olur daşa giden näler? Sen goýluňy taparys. Gel. Etiyeli bişipdir. Häzir datyp görür. Etem süýje kene ýaşazyk mal ekeni. İsa'nın goýunyň eti süýje mekeni. Kim men mülküme
ölüme girmeye hette diye. Kim? Yakıp küle uğrarın. Bizi bağışlan, biz häzir gideli. Biz bilmänler sen mülküňdiňi bağışlan, biz bilmänler. Hormatlar waq, häzir gidýär, häzir. Rahmet. Этот шапай, это их ной. Çapaklar ya Allah. Сейчас я их. Ayağını teret. Belki bu beni bağırlayanlar. Häzir gider. Eyvay, yuvasırak, ennam mağırya, men ayağım kanırma ahirini. Eyvay, boğuyana men, boğdun eyvay. Beytme ahirinim. Rahat bolmadı, çıdartın, ölmörtün. Doğanlar, bişiptir, gelin merik. Vah, men başıma bu ne görkü oldu. Mün kovduğunu, olur bir de yine de akşamlık pişirip koyupturlar ha. Cappak, bana da bir böylecik et ver de. Cappaklar, bana da bir böylecik et vereyim. Men sana dedim ahirini. Sen neme dedin? Sen bana diyen o ahir, men sana dedim. Neme dedin? Koyun oğurlamalıp dedim men sana. Çapaklar göýbereň de men gaýdyp etjek gel men oğurluk etmeýin. İşan bolaryn men. İşan hatam talaňçy. Gelin üçün niyetlenen öy boş. Belki kıyıl kaçık gidendir. Tuğusuk kolaysını toyo demengden ok. Hey yigitler. Hani bolun hani? Beydip durman. Gap hakkını verin. Gap hakkını vermeseniz gelin almarsınız. Şeyle. Tutun hani tutun. Ine, alın. Öz oğlumuz için hiç tadı kıskanmaz. Yap bak gelin giyimini giyiptir. Maskaraçılık. Yencerin. Geliniňiň saçy gyrkylgy. Muňyallar biziň owamyzda bolmanly. Näme? Çappak ýüzük takynany bilen, gubbal takya geýneni bilen gelini meňdiýämi? Edil bossanna. Üçün aşım, gelip meni kelek baýyň oğluna alıp bermek için guda boldular. Gaýninem bolsa, doga tumor sowgat berdi. Nämeň pikirini edýäň? Men üstümden gülmek isleýämiň. Bana bergiň berdiňmi? Şonu unutmaň. On goýunyň ählisini şu wagtyň özünde getir. İşan gelýär. Musulmanlar, siziň gıykylyňyz, gokuňyz Allah halamyz. Bu ýerde näme boldy? Näme gıykylyňyz näme? Telveje bilen jappaklar bizi ağırladylar. İşan, men oğlumy öýermek üçin bostana söz aýtdyk. Oň ýerine bolsun ha, şu şeytan gelipdir. Eger şeýle bolsa, goýul bergisini bersin. Sen olary bergiň barmy? Aýt. Boyun gaçyrman. Allah men bagışlap ursun. Biz şu ýagty jahanna bergilenmedi bermeliler. Ýoksam bergidar hiç wagt jennete barmaz diýip Allah aýdýar. Sen Allah'ın emrini bercaý edýämiň?
berja edilen ok. Men häzirin özüne öz algymy almak isleýän, hayal etmän. Feretin çapaklar gelýär. Ene goýunlar. Kelek bay bilen hasaplasyn. Gelli, sen wagtyna geleýdin. Hiç haçan men gyýdym, sen gelniň bolmaz. Inha da biziň bergimet. Al kelek bay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha? Handurlu? Bu adamlar kim bu jabbaklar mı? Näme üçin olaň talaňçylar ya Allah ho? El aýag daňyl Biz oğurlar hem talaňçylar, biz garakçy, hormatlysan, bizi goýber, biz inni gaýdyp oğurluk etsek gel. Biz düzeler. Gaýdyp etmez. Oy, biziň dilegimizi gudratly güýçli Allah estin. Bu goýunlar menki, bular men oýnlamagyryny. Olar öz goýunlaryny heret benkiler ahyryny benkiler oğurlapdyrlar. Bizi bay mesmur etdi. Biz oğurlajak däldik. Sen oğru, goý, sen jezaň özüň Allah bersin. Biz oğurlajak däldik ahyryny, biz günäkär däl, biz oğru däl. Oğru kelek bay oğru. Uruk bir ayağı, uruk. İne. Kaçal, çaltırak kaçalı. Hey. İne. Hakyky gelin bilen öýlenýän ýigit. Adamlar. Toýa gelin. Hemmeňiz toýa çagyrýan. Al balam, ýolda gerek bolar. Taňry ýalkysyn selbeji. Bostan sag bol. Goç ogluňyz bolsun. Sag bolun. Ýene duş ýançak, hoş sag bolun. O yerde kim var? Otlar vasalap ýör. Vay köşekler asıl bu siz midiňiz ey? Nire uğradyňyz siz? Görnähil duşsugay, nire gitsen ol öňüňde. Ýok. Häzir gabrgadmagy haýyş eder. Ýok. Inni men öledim gelenok. Saatlygymyzy deň paýlasalyň. Men goýunlam. Wagt geçer, sürüýüm köpeler, sürüýüm mor men. Men durmuşum gowlanar, köjeklerim, siz maňa elmidama saatlyk getirdiňiz, umyt berdiňiz.